Dale Carnegie. Mümkinçilik elden gidirmen. Ukusuzlyk aladasından kutulmak barada. Siri, ukusuzlyk buyuncalyk etjärmi? Eger-de şeýle bolsa, belki ömründe birje gezek kemdizigini uklap bilmedip, dünýä belli hukukşunas Samuel Untermeyer'in eden zany edip görürsiňiz. Kolej okuýan wagtlaryny iki zat kynayardy. Dem gysma we ukusuzlyk. Aslında seriden de bolsa, ol ne onsundan, ne de munsundan kutulup bilýärdi. Şonuň üçin o şeýle ýagdaýda özüne peýda getirýän ýekeje çäreni giýjek ukusuzlykdan peýdalanyp galmak ulanýardy. Şol sebäpli uklap bilmeýän wagtlary kravatda yatıp bynjalyk bolmagyň ýerine ol ýerinden turardy we wagtyny öz okuw işleri üçin sarplaýardy. Netije nähil boldy diýersiňizmi? Ol ähli fanlardan iň ýaxşy talyby öwrünli we New York şäher kollejining bilimli talyby diýen hormatly ada eýe boldy. Ol hukukşunaslyk işlerle meşgullanýan wagtlar hem şol öňkü ukusuzlykdan eziyet çekýärdi. Emma Untermeyer ondan hiç maladalanmayardı. TV gatymy özüm eň aladam etýärdi ýa-da ol. Oňaýdy şeýle. Şeýle de boldy. Näçe az okuyan bolsa da saglama ziýan ýetmedi. New York şäher advokaturasynda beýleki başlawçy hukukşunaslary ýaly gaýratly işçi kuýuny saklap galmak başardy. Ol işçilerinden köprek işleýärdi. Çünki olar süýji okyn höýdürmi öýrän wagtlary derde köp zähmet çekýärdi. 27 ýaşynda her ýyly $75,000 işläp tapýardy. Onuň işleýän öwrenip tejribesiz adwokatlar onuň gatnaşýan sud mejlislerine gelýärdiler. 1931-nji ýylda bolsa eň ýokary iş haky jurisprudensiýa taryhynden tek bular ýazyp bolmany $1 milyon naqd ellerine gelýärdi. Megerem puluna sandy galyp gitdi diýenleri şu bolsa gerek. Emma olayın tüm ukusuzlykdan azap çekýärdi. Hemişekiler ýaly giýjän ýaryny okamakla wagtlaýardy. Soň bolsa sagat 5'te ornundan turup hatlar aýdyp ýazyrmakda kynçylyk çekýärdi. Köp adamlar öz zähmet iş günlerine başlajak wagty ol gündelik işlerini diýerli ýarym net bolýardy. Öz ömrü boyu beýleki adamlar ýaly birji gün kim uhlamadyk bolsa da ol 81 ýyl ömür gördi. Eger ol ukusuzlyk sebäpli aladalanyp ýadan alap ýören bolsa, kim bilsin? Bir eýem ömründen okat goýan bolarmydy? Ömrümizin 3'den 1 bölügini ukda geçirýäris. Emma uk näme ekenligi barada hiç kim tırnak ýaly düşünje eýe däl.